Gaýsy Atabaýew, Edirbay Aýtakow, ýani biziň aýdyňlarymyz Cumhuriyetiň gazanmagynda ägirdi işler geçirmäne öňder bolan nemeler aýdyň adamlarymyz. Ýani watansewer diýerler. Indi 1924-nji ýylda 1921-nji ýylda taryh azy öňräne gideli. Şu wagtky Türkmenistan Türkistan oblasty diýip geçýär eken. Soň Edirbay Aýtakow we Gaýsy Atabaýewiň nemesinde, ýani bir Atabaýew komissar, narodny komissar diýär. Aýtakow ispolkom diýär, ýani häkimetiň başy diýip. Şonuň ýaly Wikipedia işleýärler da, ýani Türkmenistanyň çägini çekýärler. Ara çäginde 1924-nji ýylda, ýani Türkmenistan Cumhuriyeti bolan diýerler. Indi 25-nji ýylda da neme dörýär. 1925-nji ýylda SSR. Ondan soň käbir maglumatlar berýär. 1926-da Türkmenska SSR-iň, ýani Cumhuriyetiň konstitusiýasy kabul edilýär. Anayasasy käbir nemelerde 27-nji ýylda diýip geçýär. Kabul edilýär, 28-de çap edilýär. Konstitusiýasy, neme, esas düýk kanun diýip PDF bolmaly. Indi bu adamlar her bir watançy hökmünde öz ýurdunyň erkin, özerkli bolmagyny isbatlarlar. Çoň orunda da diňe bolyp ýanky ägirtler däldi. Ýanda da ýoldaşlardan bir näçe ýoldaşy bolan taýyrlaryň familiýalary geçýär, köpüsini geçen ok. Biziň arhivler elimizde bolman soň gaty maglumatymyz az. Ýöne jemleýici bir näme hökmünde edilen işler barada näme üçin edilipdir, nähili rahmetler çekilipdir. Soň näme bulara suç demesi de, ýani türkçe suç bolýar. Günah diýse gala arapça söz bolýar, ýa-ni gelşen okda. Eden etmişi töhmet siýasatyň netijesinde eden etmişi neme edilipdir da bulara ýönkelipdir. Ondan 37-38-nji ýylda şulara neme edilýär? Ýönkelýär da, ýani iş ýönkelýär. Bölüjülük, sesler bölüjüligi, panturkizm, ýandaky edebiýatçylar, dilçilere panturkizmi, ýani sosializma, kommunizme garşy gelýärler diýip bir giden töhmet siýasatynyň üstünden, ýani panturkizm bir millilik nemeni berýär da, ideýasyny berýär bolan, şonu şu wagt jahil boýlan halka garalama edilende, ýani bir yaramaz, ýalňyş bir zat diýip, ýani bu uly döwleti sesleri bölmek üçin bir niýetlenen bir gurama, ýani banditizm diýeni nemeni berýärler da, düşünjäni oturtýarlar, ýani öz edýän işlerini aklaýarlar da, ýani kanunlaşdyryp edýärler. Bulam näme diýdi, ola şu wagtky kommunizm guruluşuna zıt gelýär diýär, ýani garşylyk bilen gelýär. Ondan şu düýk kanunyň okap gördüm, öňür okapdym arada, ýene de okadym, ol näme diýip ýazyp geçýärdi. Proletariatlar diýär, ýani jahil halk, işsiz güçsiz nemesiz, ýani elinde hiç bir professiýa bolmayan halk, ýani proletariat ýa-da ory bilýär, bakmal wagt bilýär şonuň ýaly. Bar güçlülerin elinde diýip yüzlenip geçilýär da, ýazylyp geçilýär. Halk üçin edilýär bu işler diýip ýazylýar. Kapitalizmden uzak durmak üçin diýär, ýani
bir adam beýle öz girdejdi sebäbinde beýleki adamy işletmene ýa-da ulanmana hiç nimesi ýok diýip, hukugy ýok diýip, soň başga käbir madalarynda hökmani suratda iş nimesi bolmaly ýa-da işläýmeli diýär. Soýuzyň adamsy diýär. Tabii eskiçe olarak geçer. Sonda köp nemesem uniter, yani halkın elinden, yani halkın içinden çıkıp gelen, ya halka niyetlenen güç, yani hükümet ya da yönü alıp barayan net nemesi yolu ya ideyesi. Dine şol konstitüsyon önünde de dine neme hakkındaydı ya da, yani hükümet güçlü, hükümet emarat etmeli, Türkmen hükümeti diye öz araçağında diye hemmedada, yani katışya, yani hemmedada cevapkar proletariyatın diye, yani yoksul halkın hizmetinde hem kişiler işlemeli, fiziki zahmet edemeli diye. Ondan saylam ya seçim döwürlerini barada ya aýdyp geçýärdi. O taýda da neme diýär? Diňe proletariatyň, yani işleýän ýa-şy kommunizm ideýasyny bilen işläp ýaşaýan adamyň saylanma we saylanmana hukugy bar diýär. Galan yer ýerleri diýäne könetden galan ýa-da burjuwa häsiýetli diýär. ýa-da alyp satarlar diýip mene spekuliant diýip çykandyr saýy döwürler. Şol adamlaryň diýär hiç ýyly saýlama nemesi ýok diýär. Hukugy ýok diýär. Şöyle pikir elýärdi. Ol adamlara saýlamana hukuk bereňok. Doğru baý diýdim, kulak diýdim. Ýöne alýan kanunlaryň ýa ýazýan konstitusiýalaryň oňa degýär bir çeti. Şoň neme siýasatynyň içinde de ýaşaýarlar. Ondan şöyle diňe uniter, diňe hökümet o ne der, hökümet bu ne der diýip adam insan hukuklary barada hiç ýyly bir ýerinde ýarym ýerinde ýatgan mesela haklar, hukuklar barada hiç ýyly nemesi ýok, ýazgy ýok. Ýene içinden görülmedim. Araňyzda belki okanyňyz bardyr da, görüp bileniňiz bardyr, ütgeşi birak informasiýa çykaryp bileniňiz bardyr, okap bileniňiz. Öýlerek düýp kanun şöyle geçýär da. Endi ýöne şu taýda düýp kanunda Türkmenistän SSR Respublika diýär Soýuz. Yani Cumhuriyet hükmünde geçýär da. Endi ýa-ni bizim öňderlenmez Gaýsy Atabaýew nedir we Aýtak we olaryň ýandaş, eňindeş ýoldaşlary diýip aýdaly. Şolaryň demesinde 1956-njy ýyldaky geçen Komünist Partiýanyň 20-nji gurultaýynda ýani iki tane öňderimiz neme edilipdir, reabilitasiýa edilipdir, ýani günäçilik diýler, şu wagt aklanypdyr. Şondan soň diýmek Aşgabatda olaryň atlaryna köçede ad berilipdir, köçeňe ad takylypdyr, ondan büstler hem galdyrylypdyr. Ýöne Niýazowyň siýasatynyň güýji alyp başlamagynyň bäri ýani tapara uzun berdi. Atabaýewiň nemesini tekilýärler, ýani monumentini ýykýarlar da. Endi şol 56-njy ýyldaky aklamadan soň bularyň ýykma nemesi bu iki adam reabilitasiýa edipdir diýär. Soň her polit zakljuçyny diýenler bar, sivile gidenler bar, Özbekistana göçürilenler bar. Barat Soýuzyň territoriýasynda bir nira silk edilen bolsa, uğradylan bolsa, da kän
nemeler çorba çıkacak adamlar değil ya da yani illa adam türkap bilecek, o odaşlarını yurdu türkap bilecek adamların şöyle nemesi var ededim. 13.259 tane adam nemedilipdir, garalanıptır. Onun içinden 4'ten 3, 3'ten 2, 3'ten 1 bölegi yani 4037 tanesi cezalandırılıptır. Olam, olam 1 ýylyň dowamında 37-38 ýylyň dowamında. Yani aralarda aýdylyp geçildi. Kardeşlerimizem aýtdy. Troýka diýen bir neme döräpdir. Isbalkomdan biri, oňa komisarlaryndan biri, oňa nemeden yerli tutlaryndan şol adam garalaryna atmalymy, basmalymy ýa sylka aýrylmaly. Duran ýerinde asaby çykarylyp aýda planstan adam çıkarmaly diýerler-de. Oňa nirde ýanky çorba çykajak adamlar bir agry, atlawaýly bir iş başarýan ýa mollasy bolsun ýa için ene özüni tanadan adamlar bir halka seretjek mirap diýdi ýa bir orta direk diýerler-de türklerde ýani orta daýhan diýler bizlerde. Şol adamlaryň baryna çelle ýa-da indi men öz taşbagym ahyram sen neme kulagyň dosýar diýip şolum bir ýarym ýyl oturup gelýärdi. Sibirde bolmaly oturup gelýär. Adam müthiş bir mal halam ýok, gerem ýok. Däşdürüşdir goýuny bolupdyr, bir kisan diýesi. Şol gurprak adamlar bilen tirkeşipdir da döwürde. Ondan şolong gel. Näme üçin bulary ýygnaýarlar sebäbi öňderleriň ideýasy bardyr, ýani özerklik bolmak. Şolaryň pikirlerini, ideýasyny taşyjy adamlar bolýar bular. İçinde saklap durýarlar bir maýyn bolanda garşy çykjak adamlar da Sowet nemesine, ýani kommunistik stroýa garşy. Dünýäniň ýanky Atabaýewiň, Gaýsy Atabaýewiň monumentini ýykmagynda näme many çykaryp biler? Men özerklik, erkinlik ýa-da hukuk şol zatlary kabul edemok. Yani meniň aýdanym bolar, meniň diýenim bolar. Yani meniň ideýam boýunça ýöremeli. Şonuň ýaly many çykýar da onuň etýän işlerinden. Indi biz meni ýurduň içinde bolup şol zatlar göre bilmändir, tinç taýyk gelenmiň. Görjek bolýar, okajak bolýar, öwrenjek bolýar taryhymyzy. Şol aýdyşymy ýaly yani 200 sany baý döretmeli diýip. Nirde ýalakalar, nirde nemeler, yani taýyl döwründe de başlyk bolup raýonda işläp ýene bu ýalakalyk bilen aňsat pul görüp yerli halkyň üstünde öz watandaşynyň, ýurtdaşynyň üstünden höküm sürüp ögrenen nemeler gylgaçlap barýarlar da özleri. Mene men hyzmat etjek diýip. Indi Özbegistana geçeliň araçakdan aňyryk. Indi geçen ýyldym kaşyl Özbegistanyň mejlisi Soýet döwründe Stalin repressiýasy bolan, ýani syýasy repressiýa gawat gelip ýok edilen, likwidir edilen nemeleri, aýdyňlaryny akladylar şolar, bibliotasi etdiler, ýani garalanan nemeleri, adamlary akladylar, ýani ýalňyş edilipdir diýip neme berdiler. Karalar ardylar. Indi şu wagt sine diýersiňiz bol Özbegistanyň mejlisinden deputatlar zatlaram Orsiýadyň nemelerine, ýani Dumasyndaky adamlaryna, ýani parlamentda iki tarapyň parlamenti bir karar, Özbegistana garşy bir karar alsalar ýa bir gepleseler derrew şoňa neme berýändirler, ýani gaýtargy diýip
diýäsem ýa jogap berýändirler. Täbi ana arada men özüm hem çykyş etdim ýani Smolendem kaşalygy var şolaryň bir nemesi bar. Velika Rossiya diýen bir nemetine institutynyň özüm rektory bir institutynyň. Şol Rus ýolunyň Rus miriniň nemeni siýasatyny alyp barjy ýani atalarynyň berdiği aýdyn. Şol Özbekistany pretensiýa bildirýär. Gazakstanam ýokdy, Özbekistanam ýokdy diýip biz barda hiç il görünmeden oklar, hata eden oklarda. Yani bizim içimizde canımız yok bu. Özbekistan diye bizim tarihimizi yamanlap diye bir karalayıcı, Rus dünyasının karalayıcı bir neme kitap öğredi yani tarihini. Bizim tarihimizi yanlış öğrediyorlar deyip karşı çıkıyor da yani. Onu eğitmeliler, bunu beyitmeliler deyip. Sonra da Özbekistan'ın bloggerler hem tarihçisi hem vardır yani. Amerika tarihçisinin adı yani. İhtiyar diýýäm kaşul arada nemede çayhanada paylaşypdy. Şol adamyň garşy gelip nemetdi. Blogerlaryň çellä deputatlarym garşy gelip durandyr. Ýöne prezidentlerinem üçin Allah diýär ruslar burada diýse diýip bir soragy nemetme mümkin, çykma mümkin diýär. Özbekistanyň içinde Pert kolony diýen neme Rus dünýäsine hizmet etjek. İhtiyar Esenov diýär ana tarihçi. Rus dünýäsine hizmet etjeklerken da Soýuz döwrüniň galan olaryň okuwçylary şoň üçin gözüňe dolanyp gelmek birazjyk wagt aljak meňdeş ýani Mongoliýanyňinem konstitusiýasynyň geç gelen ýoluny ýa stroýuny gurulşlaryny men okapdymy. Onu näçe ýylyny alypdyr da şol özlerine gelençäler. Öňkü Kommunist partiýasy garşy gelipdi da ýani Russiýanly partiýasy olarym hukuk bilen ýol aljak bolup diňe hukuk bilen ýol aljak bolup hiç ile repressiýa etmän ýani hukuk ýol bilen demokratiýa geljek bolan soňlar gaty uzak ýol alypdyr. Illüstrasiýa diýen neme o taýda prosesä hiç azarlanok. Adam Özbekistanyň kam şonuň ýaly ýa-da bolupdy. Ýoş-ýoş olarda neme bar, hereketli. Türkmenistanyň hereketligi bolsa diňe daşynda bar şu wagt. İçeriden hiç çıt çıkanok. Şonuň ýaly indi illüstrasiýa döwründe saparada aýdyp geçenler yani hem prosesiň içinde neme ýöremelde. Yani bizim alalyň şol 24-nji ýyllar diýip başlasak konstitusiýa yani araçaň jumhuriýet diýip başlanan şo taýdan başlap garalanan polit yani siyasi düşünceler boyunca karalanan ýok edilenleriň ýalňyş karalanandygyny şolary aklamaly. Oňa neme pretensiýa bildirmeli şu wagtlaryň Osnowpolojnik diýen Osnowpremnik neme de Rus Federasiýasy şolara pretensiýa bildirmeli. Biziň aýdymlaryň ýok etdiňi. Yani gerek bolsa material men talap etmeli. Onuň ýurduň içinde Pert kolonyny nemeden geçirilmeli bir ýandan. Illüstrasiýadan geçirmeli, haýsy ziyanlandyrmaly da, yani ýurdumyz üçin ziyanlandyrmaly. Yani ýok etmeli diýilen zat ýok da neme sözi bilen köç edilen aýdamyzda ellerini baglamaly da gara. Jumhuriýetiň işläp gitmegine, täzeden dikelmegine hiç ýan ýetip bilmez ýaly. Neme etmeli? Neytralizowat diýerler rus dilinde. Dogry gelýän bolsa, yani ellerini, gollaryny baglamaly. Şol illüstrasiýa diýen iş
dowamly bolup durmasa içeriň tutuşbaý bir-birden yani özüň döwlet işgärdi işleyen bolsa, nemet gidenem bolsa ýogalyp çukurda öwläde ýatanem bolsa ýok nime jaýlanan bolsa şonuň delasyny aldyryp ýani näme iş etmendir gerek bolsa aklamaly gerek bolsa garalanmaly eee birin ýurdun üçin näme etmeli bolýar-da nemeden geçirmeli elekden geçirmeli şonuň ýaly Niýazyňam indi Niýazyňa dönüp gelsek Niýazy şonu etdiňde Atabaýyň gaýta Atabaýyň nemesi ýykdyk diýdik-de monumentini ýani milli duýguny ýyk ýaşatady ýani özerkleri isleýän özerkleri isleýän adam näme bolup bolýar aňyrsynda material näme görnýär-de birinjilikden öz ýurdy soň ýurdundaky yer astyndaky baýlyklar Lemok yurttaşynyň nemesi, yurttaşy bilen ýani global dünýä bilen gatnaşygy. Onuň özerkli bolan soň bilim ýagdaýam ösjek, ýani syýasy ütgeşmeler birinjilik bilen bulatlar neme özerklerin getirýän nemesi dan kinetik güýji ýani özerklik bolmagyň getirýän nemesi netijeler şo taýyk bolýar-da. Şonuň üçin Niýazyň şonuň garşy çykar ýuwaşlyk bilen neme aýdyňlanmaly aýryp çykýar. Halka näme jahil bolan halk 70 ýyllap proletar bolup geden halkda aýdyňlanmalyň elinde güýç ýok, diňe bir dili bar, elinde ruçkasy bar diýýärmi? Nimäniň o döwredilen töhmet we basky maşynanyň ýani garşydyna hiç kim durup bilmeýändir-de. Yani eli nemesi bolan soň, eli guralsy bolan soň. Ondan soň Ulyberdi Muhammedow gelen soň ýene şonu dowam edipdir. Görnýär-de endi dowam edipdir diýip häzir bir görnýär şonu dowam edipdir. Niýazyň emelen monumentlerini ýakyp Atabaýyň monumentlerini galdyrmandyr. Ýok, öz nemesini kultleşnisini dowam edip gelýär. Bir näçe ýyllar bitdi, atdy, şolara neme berip ýani pul aklama diýýär, hemme zat bar da şoň içinde. Maskala bir ýaş çatynja maskala gorunap dur şolaňam içinde bar da kultleşnisdi. Şolaňam nemesine gözünde tutdy. Inde aýdyň içinde de her toýda diýen ýaly şolary aýdym tar bilen başlaýarlar. Şolaryň nemesinde. Ahilde nemesinde. Öwmesinde ýaýdalyň ýa propaganda etmesi bilen başlaýar. Endi serdar getiren soňlarym serdaryň nemesi ýörýär. Oşa kultleşnis ýörýär. Bilam şol sistemaň getiren adam zamyndan ömür öňe maýda geçipdik-de bir kiçini gelen ýyllary. Ondanam türkmen milletine hiç gili. Yani Türkmenistanlara bolsun diýen neme ýok da yani. Öz agramyny ýeriň ýüzünde öz agramyny ordan götüren adam, idilip berilen adam, ýejegini, içjegini, gejegini çenle aýdylyp berilen adam odan kiretmene nemesi ýok da mümkinçiligi. Fikret bilýänem bolsa bu sistema onu getirmeýär otan. Şonuň ýaly ýurtdaşlar kim aýtjak diýjek bar bolsa men bir tereden el galdyrýan bar bolsa söz alyp bilersiňiz. Buyurun Hayat Hanım. Sizden. Sesim barýam meniň? O getdi.
Näme diýjek bolýan? Näçin bular bize taryhy unutdurýarlar? Näçin gaýtmaýarlar? Öçürmeye çalışýarlar taryhy bilen aňlarymyzda sebäbi näme diýip düşünýän sebäbi taryhymyzy bilsek, eger özümizden gahramanlarymyzy bilsek, bize gahramanlarymyzyň daşynda jebsleşip başlars. Türkiýede Atatürk'ün daşynda nähili Nemetjan olsa, Atatürk'e değer verip nähil daşynda örgütlenýän olsa, bizem özümizden gahramanlarymyzyň daşynda neme dip örgütlenip bilýäs-de, örgütlenip bir bolup öz kimligimizi tanap, bir bolup bir güýç oluşturup bilýäs. Bularam bu güýjem bulary gorkuzýar. Biram eger taryhymyzy bilsek, biz eşitelýär sesim. O gelip. Biz onsoň taryhymyzy bilsek, biz hem nähili geçmişde eden ýalňyşlyklarymyzdan bugün bilýäs-de, soň o ýalňyşlyklary ikinjilere gaýtalamajak bolýar. Şonuň ýüzünden şu bir topar faktor bar berin, faktorlaryň esaslarynyň ikisi şular da, şundan taryhda aňymyzdan tiljek bolýarlar, uçurjak bolýarlar. Şunu aýdym dedim. Sağ olun. Owa tarih bilen wajyp da nesine diýen bolsaňyz, ýurdun içinde köp nemmesi musulman, ýani islam dininden ýani adam hukmunda ýörýär bolýan, şol adam ýok bolanda öwläki jaýlaýarlar bolýan. Dinet görseňiz, mollalar neme diýendir? Daşyna ulakanda at kaldırmaň diýär, odanlanmaň diýär. Bir kerpiçe adyny ýaz, bir taýak tek diýär. Ýani adamyň ýeri ýetikse, hani wagtyň geçmegi bilen şol çıkarlan gum aşağı ýykylýar, onuň ýylyň dowamında ýa onuň köprek bolmak mümkin. Yer bilen tekilden ýa da şol nämemişin sowapmyşyn şol ýani. Sen ataň ýa babaň ölýär taýda, ömmeň ýetikdi. Ýatlamaly dämişin. Indi balaňam alyp barýan nemesi şol her bir kultleşnis gelende tarih şondan başlamaly. Ondan bir-birinden ýani nesiller bir-birinden uzak kaldy diýär, ýani kuşaklar. Nesil Arapça, kuşak Türkçe. Türkiýede. Ýani kuşaklar bir-birinden uzak galýar, bir-birinden bihabar galýar. Apara aýdyp berýär da, ýani ştaýda üç nesil bir-birinden uzak kaldy. Ýani indinde kuşaklar duşup başlady diýär. Ýani MHK'nyň alyp barýan işindäki netijesindäki alyp barýan nämäni aýtýarlar. Tarih bilen gelecek duş diýär da. Indi aslında olsa İslam dininde Arapistanda zatda näme diýerler diýär. Bir adam ýok bolsa bir näçe ýyl geçýär, ýer tekillenýär, üstünden etaj edip jaýlap barýarlar diýär. Sen babaň tanaň ok, sen oğlum öz babasyny tanan ok, şeýle gidip barýar da tarih ýok. Yani öwrenene zat ýok. Türk geleneklerinde, yani bizim aňarymyzyň geleneklerinde balbal goýupdyrlar, yani daşyň üstüne şödöwrüň harplar bilen şol adamyň geçen ýoly we näme edipdir wagtynda. Yani ýatlama, nekrolog diýär. Ýok, şonuň görnüşi bar. Seldar bolan bolsa seldar boldy diýär. Herkede bolsa herkede, ýok han bolan bolsa, yani o döwrüň kagan diýenleri. İl üçin näme iş edipdir? Ana şol zatlar ýazylýar da, halk kuşaklar şolardan näme alýar, göreldi alýar. Şonuň hanyň ýa-da serdaryň kimlerle uruşupdyr, kim tarapdan bize mydamy düşmançylyk bar,
Bizim gelişimiz nireden, kimlerden, şoň hemmedi bir tane daşyň ýüzünde ýazylýar eken, ýani geçin tarihi. Onuň ýa-ni uşaklaram gelip daş bolan soň, o ýagşam alanok, günam alanok, tebiği daş bolan soň, nemelere, 100 ýyllara, ýani asyr diýsem arapça bolo, 100 ýyl diýmek türkçe. Ýani 100 ýyllaň dowamında durýar da. Onuň öwrenmene geçmiş ýolum bar da senin. Yani atalaryň şeýdipdir, kim tarapdan ziýan bar, kim tarapdan ziýan ýok. Ne şu wagtky Eýranly Izrailiň nemesine konfliktine sebep göräň. Eýranlaryň atalary Izrailleri çapyp gelen mudama baryp ýurdundan kowyp gelen. Barya çapulak gaýta ýurdundan kowya haýsylmy. Ule diýag ule edilmedik, gaçyp geçýän. Şolaryň galmagaly nemeden gelýär? Tarihten, ýani milatdan öňce gelýär. Oňuşmazlygy. Onuň ýaly ýene-de bir öňemem gaýlan gelsek, ýasyňam ýani Niýazowa öwretilen ýolam şonuň ýalda tarihy aýyrmak, milli gahrymanlary görkezmek. Milli gahryman görkez, meselem ene görkezseň näme diýip bilersiň? Bar indi gaýfy tapy bar ekeni 24-nji öýdipdir, beýdipdir. Ýanynda kim bardy? Nedir bar ta? Ýanlarynda ýene kim bardy? Ýandy ýoldaşlary Böriýew bardy. Muhammed Kul Atabaýew bardy. Muhammed Geldiýew bardy. Onuň ýanynda kim bardy? Cüneyt Han bardy, Edil Han bardy. Onuň kim bardy? Goşt Han bardy. Nurwelt Han bardy. Tarihiň bir depderini açsaň, aňyrsynam hanbyň ýanynda kim bardy? Ýani soraglar köpelýär-de. Bular näme işedipdir? Türkmenistanyň öz erkligi üçin näme işedipdirler bular? Canlaryny ortaga goýupdyrlar. Ene nedir Gaýfy Atabaýewiň ýerinde kim galypdyr? Gyjaga salypdyrmy ýa oglanyň çaga salypdyrmy? Bular nirde? Ýa nedir Baýewiň oglany doktor bolupdyr. Nirde işläpdir? Şonuň atasy barada sorasaň bilermi, bilmezmi? Olam sawok döwründe, ýani kommunizm döwründe ýetişen çaga beýni ütgedilen bolmagy mümkin. Kim men ýadyma dogry ýadyma çönök ýurtdaşlar ýadyňyza gelse familiýasyny 4 san ogly bar eken, 4-siniň ýerinde 4 san ogly, 4-siniň atlary türkmen oglanlar rusça goýulýar. Ivan diýdi, Aleksey diýdi, şonuň ýa ana şolar atasynyň geçen ýoluny bilen oklar da, atasy bu ýolda üçin näme işedipdir? Atasyny näme üçin ýoldurlar? Ýok, taýyl kommunizm, PNR, komsomol diýip şeýdik ýetişýär da bular. Näme üçin edýärler? Milli duýgu oýanmasyn diýip. Milli duýgu oýansa näme işedýär? Orus näme işedip biziň ýurdumyzda diýip. Orusyň taryhyny gözläp başlaýar. Bu orusyň asly nerden geldi? Näme edip biziň ýurtda? Krasnowadda, Gazawjakda, Ýöletende, ýani Balkanda gazlar we neýitler we nire gitdi? Hanymyň pullary näme üçin men Türkiýe'de gidip işleýän? Näme üçin men Ýewropa, Polşa gitmeli? Näme üçin meniň enelerim köçäliň gurundan çeýnäp durmaly? Hani sosial üçinçilik? Hani bu pullaryň kökü? Ene milliligiň getirýän neme soraglary daşy? Evet, gaçypdy. Näme üçin men çagalarym eşekli mektebe gitmeli? Näme üçin Mercedes'de gatnamalylar? Kapydan äkelip kapyda neme mektebiň kapysyna gitmeli? Näme üçin biziň edip bilýänimiz diňe hyzmat, elimizde hünär ýok? Diniň jaýyny salmaly, daşaryk çykyp Türkiýe, Afrikana durmuşa çykmaly, gyzlanmaly. Näme üçin dünýäň ýüzünde bitirmeli?
şu soraglar yüze çykar ýa millilik diýilen duýgu. Milliligi oýar bilseň bir adamda gapdandan ahlagam özü dörýär. İkisi aýrylmasaz bir nemedir bu ýani. Jüp diýerler. Şonuň ýaly, şonuň üçin bir aldarköze. Jelekden bolan ýazfam şonuň ýaly ýoly alyp barýar-da. Atam diýip näme üçin şu açony neme diýerler TikTok'ta sen döwrüň gowdy näme diýip. Birden botlara ýazdyrýarlar. Kiçik wagty telewizorda görýärler süýçdüýjü sözlerlerine ýöne nä arkasyna näme iş edýär bu adam, näme iş etdirýärler bu adama. Onu bilen oklar gapdandan botu goşýarlar. Şu wagtky boş wagtlaşka diýerler ýani gurban bolay. Şoňkuda nä gowdy, ýani nurana ýüzlüdi ýani. Bu näme diýjek bolýar? Pulumuz bolsa bolmasa da ajam bolsak diýär. Ýani türkmeniň nemesi bar? Buğday nanyň bolmasa da buğday sözüň ýokmy diýip. Ene şu alda gözeden buğday söz barda. Ne şu zatlar ýene jahil bolan halk özüniň näme islegini adygyna bilen ok bir sözi näme sebäpden aýtýandan mädir describe diýsen ýani aýdyp berdiň näme sebäpden şu sözi aýtýan diýsen şonam açyklap bilen ok da. Gowy boldy. Näme üçin oňa gowurýan? Şu wagtkin gowurýan ok diýsen, horo bersen düşündürip bilmez. Ýöne şu wagt hasam zor günler geçiren soň öňkü gowy diýip, ýani öňkü diýerler. Öňkü gowy barýan boly edil aňyrýanda da saýul bar. Ýa-da aňyrýanda da. Şeýil 9 maýda sineden bolsaňyz Gyzyl Goşunyň ýani gyzyl terror üçin gyzyl terroryň nemesini gelip 9 maýda geçýärler. Köne tanklarda 34'te dağıttı. T-34'te. Ayılıyor gowdy. Näme üçin gowdy? Ýa-ni proletariat kelle işledesi gelmeýän, ýani ýa-da mümkinçilik berilmedik hökümetden başga ýol görkezlen tek sagyna gidip gelýär. Üstünden aýlyjyny bazaryn ýatýar. Kelle işledi nemeden ok. Kelle agram beren ok. Hawar yok. Şo döwrüni şonuň aýlygyna näçe götürüm. Nalog alyndy, ýere gidýär. Nähil hyzmatlar oňa berilmedi. O zatlardan ana bil öwredilmese bilen oken halk köpçüligi. Bidem ýurdun içinde garşy çykýardyk. Bu ýagdaý ters ýagdaý ene bu bolmaly däl diýip özümizçe isleýän edýärdik bolýan ýene. Bunu sebäbini bilmem. Jahil goýulan halklaryň şonuň ýaly öwretmese bir öňder çykyp metbuat diýersiň şu wagtky TV-lerde zatda halka ýaýratmadan ýa-ni şu wagt internet ulgamy ýaýrady. Halka ýaýradyp aýdyp berilmeseň neme bolar eken ýani halk proletariat bolar eken. Oýandy, daňdan oýandy, işine gitdi geldi. Zokluğun şo çörejiň uğrunda algady. Bugün oğluna gyýyna bir şokolat getirip bilmese, bir gala alan ýaly bolup gelýär öýüne. Gahrman geldi ýana öýüne. Şonuň ýaly bolgusyz zatlaryny öz üçin bir ýeňiş gazap edip bir ösüç gazap edip beren bir halk edip yetişdirdiler da. Edil şu adam şodur görseňiz, diýnesňiz. Yurttaşyna çykkan daýyma oraýyn, maşina alaýyn, ulog alaýyn. Beş dürüstür mal alaýyn, meýdanda wakat başyny çararyn bir zat edelim. Bir küçül yurttaşynda gelip else, gahrman bolup öýüne gelýär. Ýoksam aýagynyň alty aparaga aýdyp otira. 50 trillion potensialyň bar diýen şonu işläp bilseň. Ýani öz-özünden mümkinçilik çykypdy diýär. Multiplikasiýa diýär ýani şu zatlar getirýän memler.
Şoň üçin hem biziň taryhymyzy, ýani Gaýyp Atabaýew nede bar aýtak şolary ýygnaýarlar, görkezenoklar, näme etdir olar? Owa Jumhuriyet näme etdir diýip agyny ýşardyp, ýurtdaşynda opozisiýa diýip jurnal ýugalar zatlar göwün ýetmän, ýani jahil boýlan halkyň eşdetip gelýän sözleri bilen gurrun garýa bolan bir agram gitýär-de ol adamlaryň. Tugum çykarýarlar bir işiň. Olar ikizan bolup şonuň ýani iş etdi. Bir näçe nemäniň öňüne gaýtaryp dururlar-da halkyň. Yorgundan çykyp bilmän oturan halkyň üstüne adýal, ýene-de adýal çekerýär etýärler. Bunun ýaly taryh şoň üçin ýyglanýar. Biziň taryhler Sevne Osetiýada, ýani Demiral Osetiýada bir taryhçy bolan Stalin döwründe bar kitaplarymyz, arkiwlerimiz çotaýyp ekdilen. Çotaýdan Türkmenistanyň bolsun, Özbegistan şu wagtky, ýani bir ýerin koloniýa eden bolsa raşizm şonuň taryhy täzeden ýazylan. Elbetde o taryhçy ýökedi ýazan däldir, ýani adamlar bolandyr. Bir giden işe alyp barandyrlar. Biziň ýani koloniýalaryň mankurt bolmagyny planlaşdyrypdyrlar da. Wagtaňyk Moskovska обеспечение diýär. Ýani Moskovskiy производство diýär. Ýani senin ýurduňdan akdyp dururda näde bol Moskovska bolýar? Senki diňe paxta bolýar. Ya buğday bolýar. Ýani arada Kazakhstanda oturup diýär, ýani buğdaýyň kepegi buğdaýdan näçesi diýdi? 3 etden şonuň ýaly gymmat. Näme üçin buğdaý ardan, buğdaýyň kepegi gymmat 3 et. Şonuň ana YouTube'da hatta nemede ýok TikTok'da gördüm şonuň gurrun ne diýerler. Gepleşip bir 3-4 tane adam bolup çykşy diýerler. Enanam maýşlarynda. Korrespondent enan ýaly. Bir dedi şonuň ýaly bolup geldi. Şunam şeýledir şunu. Buğdaýyň köne ýani şu wagtky 20 teňeden bolsa kepegiň 1 manat ýa-da hiç problem soňky döwra mesele boldy almak. Pasportyň oý ýene şol pasportyň kopýasyny getir, näme paýody diýerler-de garaşmatan. Ya aňyr näme üçin şonuň ýaly diýerler? Halky diňe şol mal garajygy barjasy ýen içeni şonuň bilen nemesin pasportda kopýasy adam näme üçin getirilýär? Şo işlemler uzaklaşdyn, ýani bir gün seni güýmä bilse bir pedalar üçin aňyr kepegiň aňyrsy ýok-da, ýani basyp diýerler. Belli bir nemesi bar onuň. Önümçiligi. Biziň ýöleteniň açjapar taraplarynda ýa-da täkilelin ýol, öňkilelin ýol taraplar çäga, ana şu taýy bir giden dizel daýy edip, traktor daýy edip, buğdaý daýy edip, näme edip, tohum daýy edip, suw näme edip, buğdaý ekdirýärler. Näme sentinler bilýän sen o taýdan? Bir hektardan 2 tona mal bilen ok. 1,5 ton tekezi, şonuň ýani azot baryny berip güýledip. O azotyň ma bir giden pulu bar. Neren tabilne önümçilik. Ýöne halka ölmeşejegim ýazyňca ýetişer. Ýene de paxtanam ýene şoňa çägerek böyle. Ýene halky güýmät böyle. Etjek şo milliliň üstünden etjek geldi halk. Yurtdaşlar men ýökedim gepler oturan ol söz aljaňyz bar bolsaň aýdy beriň, öwrenenleriniz bardyr ýa ýatkanaňyz şu barada näme diýip biljeňiz bar. Ya bir adam däl bildiler barymy bilmeli açykda. Her kim öz düşünjesini aýtsa
Näme üçin şu zatlar edilýär ýani. Netijede ayna şol gaýza tabaşyň monumentiň ýykdylar diýeli. Sebäbi näme? Leyla apa buyur. Salam kardeşler. Men Mhm. birdegi buğdaylarını kilosunu näsini aýtjakman da narhyny aýtjakman. Ýa buğdaylarını näçin näde genine. Birde buğdaylarını kilosu hazır 10 TL'den. Mhm. Indi hazır buğdaylar ekilip başlandı. Birde. Ekip boğallaram ba. Şimdi azot berediler. Yine anağı fosfor mu zat berediler. An şu zatlarını hazır näti biripdiler. Sepip. Şimdi içeceğiz. Şularını aýtyn dedim da. Şu bize ýakda ýa-ni maşak diýdiler. Maşak da buğdayny gurbagyndan soň izini çöplep çıkardylar. İzinden çöpleýdiler. Gelip kagazlaryny. Hawa, başak diýmeler, maşak diýmeler. Ne üçin bir ýok? Hawa. Birde ýok şunday içi zat. Buğdaylaryny ekediler, lekin orup algandan soň ýa-ni izini çöplep aladigan adam ýok. Ondaýyn dökülmedi. Ne üçin bizlerde dökeledi? Ya traktorlarımız yaramaslıkı sebepindenmi? Ya bilmem özü näme özü pişken wagtynda dökülip kalganmı? Ne üçin ondaýçy bolady bizlerde? Birden üçin ýok. Indi temam daha değişil däl ol ýöne öz bilemden aýdyn. Bizim ýurtlaryň buğdaýlary ýani sort boýunça pes ýani gazgyn ýurtlar. Bizde ağaç olaýmasaň buğday ekilmeli diýilen zat ýok ýani. Derewne garpyz ekýäňde Gazakstandan ýa Ukrainadan buğday hem näme ýerde gowulýar eken ýa nähil diýelim. Hani hamirler süýnüp sady inçe ýuka ýazylýar. Şol çygyly ýurtlarda ýagşy kän ýagan ýurtlarda buğdaýyň kalitesi gowulýar eken. Bizim nemelerimiz näme köplenç gruboy ýani mal üçin niýetlenen diýenler. Adama kän nijalatyna ýöne bolmansoň iýlik ber. Yerlenmeden gura derro näme gurasa başa ýetişen soň tähel degsen 40 ýere gaçyp ýatandyr. Ýa gurok yer biziň ýurtdan. Onuň sortunda da bir nemesi bardyr. Garaz nemesi kändir onuň. Üstünden var ýani. Täýäp. Bizlerde buğdaylar dok bolmaýdy. Bir de buğdaylar dok bolady. Bizlerde puçur. Kara bolady. Ne üçin onday? Kara unumuz bar bizlerde. Bir de appak bolup çykady, ullary appak. Kara unny görmüsen. Kara un kymbat durady bularda. Kepek unu diýdiler. Bizlerde ýejek bolana kara un, ak un ýok bizlerde hiç. Durun, temaga değişli de şunu ben saval berdim de şu meni oýlantyrady da. Ne üçin biz hani hemme zatymız sifatsiz şu vilayetine biz hani Taşavuzdan un ekitip sataradiler bir wagtlary. 2005-nji ýylda, 2000-nji ýylda nöçe ulanyky düm kara, kapkara unu. Bir ýaxşy undan etip netilmedi orada, çörek satılmıydı. Şunun üçün Taşavuzdan ekiteradiler şula. Prisagaga gellerinde ekiteradiler.
bir gesele marılla gese bize yaka un ektirediler. Undadan barlasala elimizden alıp kaladı dep örüne birine dıkıp maşinini yaşırıp şunu ettirip ektirediler. Yine karanlar vilayetlerin içinde şunu bopturup değerli. Başka yere ya bizeni unlarımız, buğdaylarımız ya talibanlara gitedi mi yaxşıları? Ya yaxşı unlu özü yok mu bize değinmek sifatsiz mi? Bir yerde bolsa hiç kara unlu görmesen hem meçki abbak unları. Ya makinası çıkaradığın un etip çıkaradığın hırmanı yaman mı? Ne olsa yaman. Hiç sattığımızda sıfatı yok hullas. Vah. Ne yakın patera. Şu gerek şu. Türkmece Cümle. näme diýiller şu. Bazar iqtisadiýetyne geçilmede şonuň ýa bolýar şol. Eýle pa. Söýleňiz bolduňyzmy siz? Diýdiňizmi? Sağ olun. Ha? Ha, bolýar. Muhammed kardeşimiz söz sizden. Sağ ol Merdan. Şimdi şu yerde halki şu bizim cemhuriyetimizi kurmana katnaşan ýa-da bizim cemhuriyetimizi Türkmen halkyna cemhuriyet düşünjesini getiren bir nemeler var da şahslar. Şolar hakynda diýdi gurrun. Men bir zat alyp gaýtjakda şu ýerde birinji bilen şu tarih diýilen zat ilmidama gaýtalanýar. Onuň näme sebäpden gaýtalanýar? Onuň näme sebäpden gaýtalanýar? Şu adamyň tebigaty, adamyň tebii guruluşy haýsy döwürler alyp göreli, bundan 1000 ýyl öňki tarihler alyp göreli. Şu günler alyp göreli, ütgeýän däldir. Adamlaryň tebii guruluşy, tebigaty, häsiýeti ütgemeýär. Haýsy döwür alanmazda da şo döwürlerde bir halk köpçüligine, halk köpçüliginiň aň düşünjesini ösdürjek bolýan şahslarym bardyr şo döwürde. Ondan soň edil şo döwürde ýene de ýankyal bir öz bähwidini, şahsy bähwidini öňe tutup diňe öz üçin ýaşajak ýa-da ýaşamak isleýän adamlarym bardyr. Şo döwürde ýene de şolaryň yaranjagylygyny edip, şolara yaranyp öz gününi, öz durmuşyny ýaşaýanlarym bardyr. Bu diýmek näme diýmek? Şol ene şu kararlyk diýilýär, bir döwür ýa sultanlyk diýilýär. Şo döwürleri alyp görenmizde şo taýda ýanky adamlaryň aňyna ilmidama demäni oturdypdyrlar da raýatlyk düşünjesini. Häzir hem şol raýatlyk düşünjesi bilen halk şeýle ýöreýär. Indi öňki döwürlerden tapawatlykda häzirki döwrümizde näme tapawut bar? Sosial media bar, öz sesini şeýle bir kiçirek hereket bilen müňleri şadyma ýetirip bolýar öz sesini. Hani öňki döwürden tapawatlykda bir şo bar. Şu näçe ýüzümizde ýapylan bolsa, belki aýdýan zatlarymyz dinleýän ýurtdaşlarymyz bar, ildeşlerimiz bar. Hani şulara ýetdir da şu. Bu diýmek näme diýmek? Häzirne ýani Leyla hanım aýdyp geçdi da bir mysal getirdi bolýan. Bizler häzir haýsy ýagdaýlan gurrun edýär. Şo gündelik iýiçki meselesi deňeşdirýär, taşar ýurtlara çykdyk. Deňeşdirýär da bu ýerlerde şu, bu ýerlerde şu. Bizler şol ýanky sosial bir deňaramlygyny gurrun edýär da şu ýerde. Asliýetinde bolmaly sosial deňaramlyk, sosial deňaramlylygam haýsy bir guruluş saglap bilýär, jemhuriýet saglap bilýär. Jemhuriýet bolanda, jemhuriýetiň
Nemesi bolmaly bir açıklamasy. Häzir men belligimi almadym da eger nereden bilýän bolsaň. Cumhuriyet. Olanda ne demäni? Amerikanyň nemesi hökümetiniň, döwletiniň iş guruluşyny sine daýyňyna şol nemede da temsilçiler palatasy we senator palatasy. Olaram halk içinden saýlanýar. Yani her ştat yani distrikti bolmada olaň içinde raýon olar öz nemesini uğradýar yani ýokarky palatalara wekilini halkyň içinden çykýar yani. Olar alman bolup bilýär, iş adamdan bolup bilýär. Yani halkyň üçin bir hereket edebiljek adamy uğratýarlar da şolar. Ondan soň o taýda hökümet taýlanýar, dogrymy? Şu ýerde anayasa zat merdan şu Cumhuriyet diýmek döwletiň nemesini döwleti dolandyrjak ýa-da döwletde wezipe aljak adamlar halk saýlaýar diýär da. Şu ýerde o halkyň dolandyrmagynda, halkyň yönetiminde ýöredilýän bir neme gurama ullakan bir döwlet şol Cumhuriyet bolýar. Şu Cumhuriyet düşünjesi Türk milletleri esasen Türkiýe gelende şu 1900-nji ýyllarda geldi. Şol bizde Cumhuriyet guruluşymyzyň 100 ýyllygy ýakynlarda 27-nji oktýabrda şu gurulmuşlygyny edip geçdik, bellek geçdik. Şu Cumhuriyet düşünjesi Türkiýede bir ýyl tapawut bilen Türkiýede şoňňaly bir şowratyň özünde geldi. Bu demek näme demek? Şol bir sultanlyk ýa-da karollyk nemesinden dolandyrışlygyndan çykyp halkyň öz düşünjesi bilen, öz pikiri bilen döwleti dolandyrmaly diýe. O taýda da şol neme meselesi ortaga girýär. Sosial deňaramlyk diýe-de halkyň ähli gatlaryna ähli mümkinçilikler el ýeterli bolmaly. Şonda hakyky Cumhuriyet bolup gidýär da. Endi ýene de şol 1924-nji ýyllara demek dolanyp geldik. Şu ýerde gaýgyslar da baýyk nedir baýy aýtak, atlar geçýär da ýöne. Häzirki döwürde şolaryň kan bir nemesi gurrun edilen ok ýa-da bir taryhy maglumatlary barym bolsa gizlenen ýeterlik däl. Oňa derek 1991-nji ýyldan bäri ýaňam bellek geçdiň da bir jeleň çagatyny başlaryň oturdypdyrlar. Onam şu hakynda has maglumat kenda. Ondan soň gelýänler şol halkyň aňy bilen, jemgyýetiň aňy bilen elmide ama oýnaýan nemeler bar. Taryhyň haýsy döwürlerinde de şol 100 ýyl mundan öň bolsun, 500 ýyl mundan öň bolsun. Şo döwürlerde de şolar elmide ama bar. Ýöne häzirde şu göreş diýip alalda. Şolaryň arasynda elmide ama bir göreş bar, sowuş bar. Hakykati, adalaty dikeltmek isleýänler bilen ýa-ni saltanat bir durmuş, saltanat bir guruluş ýöretmek isleýänler arasynda elmide ama bir göreş bar. Biziň häzirki döwrümizde göreşimiziň bir avantaj diýilýär-de mümkinçiliginiň has ýokary bolan ýeri sosial media. Muny doğrulugyny peýdalanmaly. Bizde häzir şol aň düşünjesinde, halkyň aň düşünjesinde kabul edilen bir zat bardyr. Her kim aýry-aýry bir aň düşünjesi, özünde deýişli düşünjesi bardyr ýöne. Halk köpçüliginiň bir kabul eden düşünjesi bardyr. Köpçülikleň jemgyýetiň aňy düşünjesi bolanda şo bolýandyr. Jemgyýetiň aň düşünjesi bolanda nämedir? Mysal häzir türkmen jemgyýeti gowdurmuş ýaşamy üçin ýa-da gow gazanjy etmek üçin, maşgaleklemek üçin ýurdun daşyna gitmeli diýär-de. Ana şu türkmen jemgyýetiniň häzirki
düşünjesi, aň düşünjesi şu. Yani öz baştaklığına alandı her kimde var. Ayrı bir näileçilik vardır, yine urdatlar bardır ýöne. Ähliňiň bilelikde kabul eden düşünjesi etlen düşünýürdüň daşyna gitmeli. Şoň ýaly bir düşünje bardyr. Indi şu düşünjäni üýtgetmek bize nähilirak bir peýda berip bilýär, nähilirak bir halkyň sosial ýagdaýynyň düzelmesine goşunt goşup bilýär. Birinjilik bilen halkyň aň düşünjesinde oturmaly bolmaly zat şu wagtky ýurdy dolandyryp oturan jenaýetçi topar, şunu köpçüliklerin kabul edilen ýagdaýynda. Ondan soň bizler haýsy birimiz alaly ýurtdaşlar bolup tebii gaz boýunça bizler 4-nji ýerde dünýäde diýär. Ýöne ýaşaýyş şertleri boýunça ýa-da maşgala guruluşy boýunça ahlak tarapdan, haýsy bir tarapdan alınmada da bizler iň soňky derejelerde. Dünýäniň ýüzünde 200 oğlay belki döwlet bardyr, millet bardyr. Şolaryň iň soňunda. Şu halkyň aň düşünjesine şeýle bir pikir oturmaly. Biz näme üçin şoň ýaly mümkinçiliklerimiz barka bizler ýanky eklenjimizi daşardan görýär. Eklenjimizi başga adamlaryň hyzmatyny edip kazanmaly, maşgalamyzdan, çağalarymyzdan aýraçylykda birinji bilen halkyň aň düşünjesine şu soraglar oturmaly. Ondan daşaram gatykän soraglar oturmaly. Olaň öňünde de şu ýurduň başyny häkimiýete ýelä oturan adamlaryň jenaýetkärligi, ondan soň bir terror topar, diňe bir ýanky jenaýetkär terror topar bolup oň bilen ýetenoklar daşardaky güýçlere döwletleriň gary işlerini edýän bir hyzmatkärleri. Onam ýurduň adyny edýärler, ulakan bir döwlet, Türkmenistan döwletiniň adyny edýärler bu zatlaram. Şu zatlar halkyň aň düşünjesine köpçülikliň jemgyýetiň aňyna oturan ýagdaýynda bu ýagdaýlaryň düzelmesi çaltlaşýar. Oň üçin nämerine şu taýda öz pikirlerimizi aýdýas, öz düşünjelerimizi aýdýas, hemmemiz ýurtdaşlar, kärdeşler. Şoň ulakanlar goşandy bardyr. Yani bizim daşymyzda da şu gepleşikleri ýerli diňleýän adamlar bardyr. Bizler hemmemiz bileleşmeli, jemlenşmeli, şu jemgyýetiň aňyny, düşünjesini üýtgetmeli. Ol her bir ýurtdaşyň, watandaşyň wezipesi bolup durýar. Özüni ýurtdaş diýip hasap edýän adamyň şol näçe köpçüliklerin edildikçe şonça da täsiri boljak we düzelmesi üçin biz wagtymyz neme boljak da wagtymyz gysy galjak şu meselede. Şular şu wagtça aýtjam, sag bolun. Bolýa, sag bol. Arslan kardeş. Senin. Sağ olun Merdan kardeşim, söz vereniz için. Nedir siz Merdan kardeşim neme? Üzün köp zatlar yani gözün verdiniz. Öyle deyip dinleye oturdum da. Şimdi şu an içinde tarih geçti. O millilik duygusu, sözler geçti. Yani konstitüsiya, cumhuriyet, garazken bir nemeler aydıp geçtiniz. Şu tayda bir dören bir fikirlerimiz adım oldu. Şolardan bir kaçarak bir aydın benim. Buyur. Hem adamların bilişi alı şu yeryüzünde de şoların bilişi alı mesela bir obaya işlendik bir hop olsa diyelim de yani bir cisim tarafından neyle olsa yani bir hop dönen vakti şunun önünü alan bir adam olsa da yankının şu adamı şu obanın mektebinde olsun ya şu rayonun mekteplerinde yankı adamın suratını koyulup o kahramanlar divarı değil emneyle alır. Şonun yalı yerlerde nesillerden nesile şu adam şeydiptir, görelde gör kesiptir, eğdiptir deyip garaz bir
nesilden nesile geçiriletti. Bizde olsa hazır yankı belli geçişiniz yıl tarihimizi öğretilmedi. Bunu açan adamların tarihin üstüne açan adamlar hem olsa her yıl bir suçlar bilen yankı cezalandırdılar. Yine garaz edibilen ettiler de. Şimdi şunun yağlı bir halatlarda da bizim nesillerimizde bir adaşadılar da kime inanacağını bilmin, neyime inanacağını bilmin. Elbette hakikati hem bir aktarıp tapyançalar ona da akıl yetiren çıktı. Garaz kendi vakti gidedi. Garaz şu edilotan işlerin arasında yurdun koramaklığı yankı samsıklığa yankı samsık bir düşünceye getirip biliptirler de yankı ayçınız yağlı bir nemeden gatap giden enenin çağasını neme göreld edip görkezip niyazıp yağlı onu bezleştirip zat edip şonun bir şahsiyet bolmacak bir adamdan bize garaz nemedik görkezdirildi de. Şimdi şu tarih diyen yerinizde de mesela şu Göktepe Galası'nı geçen öğrenilen nesiller olsa şularda hükman surattan millilik oyanadı da yankı içine sokulan yemeler var. Millet parazlı, buzatlar hemmesi ayrılıp sıfırladı da yankı şunu ya Göktepe Galası zaten tarihler öğretilendi. Şu yerde millilik duygusu o gatiken rol oynardı. Eğer millilik duygusu bolmadık bir yankı bir erkekler olsun yetişti bolanda da şular gelin kızlarını yankı vatandaşlarını korumak ki anırak dursun. Özleri gidip yankı reklam edip müretlep birisine doğrula verip yören hala gelen de erkekler hem yankı millilik duygusu bolmadık. İşte bir yanlış düşünmesinler yine dinlep duran ildeşlerimiz. Size bir vakit aydıp berendim kardeşler. Şimdi ben özüm şu Göktepe Galası'nın tarihini geçen vaktimiz bir şeyle bir nemeler olup geçti de millilik duygu oyandı şu yerde de. Şimdi bize de şunun için şu Göktepe Galası'nı, Gazavat'ı, uzatları öğretilmedi. Ben de şun yalı millilik duygum dören vakti biz elbette çağ attık. Ya 8 ya 9. klastık. Şun yalı bir millilik duygusunu oyantıran ya şu millilik tarihini bilen adamları ne derece belki vatandaşları olsun yani şoları oyantırıp bilette bu duygular. Onun için hem bizi şunun için hem ayırıp duradılar, yolup duradılar. Bize edibilen piçin ne dediler yankı utkalarının üstünden bize yamalladılar. Her hilde zat edip garaz öz tarihini özün bilmez yalı yağda edip döredip uzaklaştırıyorlar da indi ildeşlerimiz hem yanlış düşünmesin özünü maktacak olup deyip deldiğini nesillerimize bizim milliliğimizi, tarihimizi bu zatları bir öğretip dilden dile olsa da bir tez Türkmenistan kurulanca geçirip bu zatları bir düşüntürmeli. İngiliz için gürrün verdim. Doğru. Sağ olun dinleriniz için. Sağ ol. Hayat Hanım söz sizden. Arslan ildeşin aytýanak, bizim kynçylygymyz işimizin ýoş gitmesi düşmanymyzyň içinde bolmaly. Eger bizim düşmanymyz daşarda bolan bolsa, millet eýem örgütlenirdi. Ne derejede jahilleşdiren bolsun, örgütlenirdi. Sebäbini men bir näçe ýyl şu wagt näme bolup durdy. Azerbaycan bilen Ermenistan arasında Karabağ savaşı olup durdy. Şonda ýurdun içinde bir bilen gürleşip oturdum da tipik jahilleşdirilen bir türkmen. Gürleşip otursaydan soň şol Azerbayjanda bolup duran nämeni şu arada bahsetdim melin. Ýanky diýdi, şu wagt eger diýdi nemem mümkinçiligim bolsa elime ýara alyp diýdi giderdim Azerbayjanyň tarapynda göreşmäge diýdi.
Şonda kelleme gelip dedim da bu milletin düşmanını bilen ok. Daşarda bir düşman olsa bu millet cahilleştirilen olsa da yine de örgütlenirdi. Ama şunu bizim düşmanlarımız içinde olansan ve o düşman güçlü, elinde hakimiyeti tutup oturan, yani hiç daha pulu ayamayan sebebi olup nemesi yerini saklamak için hiç daha ayamaz bu düşman. Karşımızda bir düşman var. Elinden geleni edip duran düşman var. Hiç boş durmayan bir düşman var. Daşta bırakta yine daşlardaki nemeleri aktivist, apasisyoner, diktatörleri görüyor tayini. Ne gelir? Cahil millet hem aldamak katansat. Şunun için hem işimiz katı hem kıyın bizim işimiz hem yavaş gittiği yöne kendi adam için uğraşa TikTok'ta da hatta sosyal medyada görüyen veli de hem kendi adamın fikri da ütkap başlattır. Yavaş-yavaştan alıyor, yavaş alıyor. Elbette katı engel oyalar önüne yavaş-yavaş yöne alıvatır beğendiren yeri. Şunu diyecektim. Sağ olun. Öyle sağ olun. Umida kardeş söz sizden. Haydi verin. Sağ olun. 1924 yılda Atatürk Cumhuriyeti kazanan vakti şu sırada bizlerin Türkmenistan'ın Cumhuriyetini kazandı. Şu Atatürk Cumhuriyetini kazanan dövründe sağlık hakkı bilen eğitim hakkını kazandı. Halka kazanıp verdi. Bizlerde en var şu haklar yöne bize bilmeyedik şu vakaçerli. Şimdi şu ne için sağlık bilen eğitim hakkını aldım hazır. Birinciden sağlık alan vaktimiz sosyal durmuş köp girer sosyal durmuşa sağlık sistemi. Yine misal için vatan haberlerini görüyoruz. Vatan haberlerinde yine Türkiye'de haberler gören vaktimiz diktir gürleyen vakti yanında küçücük bir yine gluhanimoy diyes biz Türkmencesini bilmeyen de şu nemedip duran şu geplep bilmeyen kulağı eşitmeyen adamlar için perivotçuk oturuyor şurada. Yine şu gatıbı önemli bir neme şu. Bizlerde şunun yalı ne için bir sanını bilmeyen de yaman köp bizlerde şunun yalı nemeler, gluhanimoylar. Şular için belki şuların bilesi geliyor şu zatlar, eşitesi geliyor. Yani şulara mümkünçilik yok, töretmeyeler. Son yine Türkiye'de yine sağlık hepteleri boluyor. Kanser heptesi, son yine meme kanseri heptesi var. Geçen hafta oldu. Son nemeler, çağlar için yani köp neme sağlık nemeler var da az yazma düşen yok. Yani şu her heptenin sağlık nemeleri var da kesel hepteleri geçiriyorlar. Şunda her hile nemeler aktiviteler geçiriyorlar. Kömeye diyorlar şunyalı hastalara. Yine bizlerde şu zatlar sosyal üçüncülüğünde hiç yok. Hiç görmedik bizler şu zatları. Bu katı önemli zatlar. Sonra da eğitime girelim. Eğitimde yine integral diyen bir matematik bir formula var. Sizler ildeşler sizlere sorak şu integral diyen formulanı hiç duydunuz mu Türkmenistan'da? Yani sapaklarda, üniversitelerde, son nemelerde buluyor. Şu üniversite, ulu okullarda bulmalılar şu zatlar. Hiç duydunuz mu şunyalı? Şunyalı formulu. Yok okullar. Bilem yok. Ana şu adamın durmuşundayım. Yani bütün durmuşta adamın durmuşunda sosyal her zatta her yerde en önemli gerek zatlardan biri, formullardan biri eken. Şimdi hazır şu Skype'da ben girdim. Kapilot diyen bir neme var. Uygulama var. Şuna girdim. Kapilota ne için girdim? Ben az sonunda ayıp verecek bunu. Şöyle girip ben bunu şu integral sözünün manısını okadım. Neme gerek bu zatlar? Şunu ben berde Türkçe düşünen ildeşlerimiz köpüsü var düşünüyorlar. Ben şunu biraz canı okap verin. Neme gerek bu zatlar? İntegral matematikte bir fonksiyonun belirli bir aralıkta toplam değerini bulmak için
kullanılan bir işlemdir. İki ana türü vardır. Belirli integral ve belirsiz integral. Belirli integral bir fonksiyonun belirli bir aralıkta toplam değerini hesaplar. Örneğin bir eğrinin altında kalan alanı bulmak için kullanılır. Belirsiz integral bir fonksiyonun türevini tersine çevirerek elde edilen fonksiyondur ve genellikle bir sabit içerir. Şimdi son şöyle yazdım. İntegralın diyedim, insan hayatındaki önemi diye yazdım kapilota. İntegral insanın hayatında birçok alanda önemli bir rol oynar. İşte bazı örnekler. Mühendislik ve fizik. İntegral mühendislik ve fizik alanlarında sıkça kullanılır. Örneğin bir cismin hareketini analiz etmek, elektrik ve manyetik alanları hesaplamak veya yapıların dayanıklılığını belirlemek için integral kullanılır. Ekonomik ve finans. Ekonomik modellerde ve finansal analizlerde integral toplam, gelir, maliyet ve kar hesaplamalarında kullanılır. Ayrıca sürekli değişen faiz oranlarını ve yatırım değerlerini hesaplamak için de önemlidir. Tıp ve biyoloji tip alanında ilaçların vücutta nasıl dağıldığını ve metabolizma olduğunu anlamak için integral kullanılır. Biyolojide ise popülasyon dinamikleri ve ekosistem analizlerinde önemli bir araçtır. Bilgisayar ve bilimleri, bilgisayar grafiklerinde görüntü işlemleri ve makine öğrenimi algoritmalarında integral kullanılır. Özellikle karmaşık şekillerinde alanlarını ve hacimlerini hesaplamak için önemlidir. Günlük hayat, integral günlük hayatta da farkında olmadan karşımıza çıkar. Örneğin bir aracın yakıt tüketimini hesaplamak veya şu tüketimini izlemek gibi durumlarda kullanılır. İntegral karmaşık problemleri çözmek ve çeşitli alanlarda daha iyi anlayış sağlamak için vazgeçilmez bir araçtır. Yine ildeşler, yine şu yankı adışmayal gatı önemli bir formular. Yine bizlerde nemşe diyeler üniversitelerde çeyreden çeyreye qoyalar. Yine şu mühendislik sisteminde diye gatı önemli bir rol oynayadak. Ben son izinde yazdım da şu benden soradı kapilot. Kapilot soradı. İntegral bir ders mi de yazdım, yani sapak mı de yazdım. İntegral matematikte önemli bir konudur ve genellikle lise ve üniversite seviyesinde öğretilir. Ancak Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı'nın MEB yeni müfredat düzenlemeleri kapsamında 12 sınıf matematik derslerinde integral konusunun müfredat çıkarıldığı belirtilmiştir. Bunun yerine limit ve türev kavramlarına daha fazla ağırlık verilecektir diye yazdı. Ben yazdım, bu değişiklik doğru değil diye düşünüyorum dedim. Ondan sonra da sen bunu kabul ediyor musun, bu değişikliği dedim. Bu değişiklik hakkında ne düşünüyorsun dedim. Ben bu değişiklik doğru değil diye düşünüyorum dedim. Anlıyorum dedi. İntegral konusunun müfredatta çıkarılması hakkında endişelerimiz var. İntegral matematikte önemli bir yer tutar ve birçok mühendislik, fizik ve ekonomik gibi alanlarda temel bir araçtır. Bu nedenle bazı öğrenciler ve öğretimciler integralın öğretilmemesinin öğrencilerin de ileri düzeydeki matematiksel kavramları, anlamlarını zorlaştırabileceğini düşünebilir. Sizce de bana sonra yazdı. Sizce integralın öğretilmemesi öğrencilerin hangi alanlarda eksiklik yaşamasına neden olabilir diye yazdı. Ben de mühendislik dedim. Kesinlikle mühendislik alanında integralın önemi büyüktür. İntegral hesaplamalar mühendislikte birçok uygulamada kullanılabilir. Örneğin alan ve hacim hesaplamaları. İntegral karmaşık şekillerin alan ve hacimlerini hesaplamak için kullanılır. Bunun köp isnoka oturmayın. Yine şular gatı önemli zatlar, fizik, biyolojik, hemme zatta gerek bir matematik bir eğitimlemesi. Hani indi bizlerden aşı. Hani bizlerin yine eğitim hakkımız çağların. Yine
bizlerin cumhuriyetimizi elimizden alıp çağların yani neslimizin eğitimini elinden alıp şunun yalı önemli bir temalarda önemli bir şu aydıp duran azında şu ne için ben başta aydım kapilota girdim de kapilota girenim sebebi şu kompüterde Google'da internette en gerekli zatların biri eken şu karmaşık bir çözüp bilmeyen sorularını çözüp bolayarken yani şu integralın aracıyla. Hani indi bizlerin çağlarımızın eğitimi, geleceğimizin yine şunun bir önemli temalarda bizlerin çağlarımız şu zatları alıp bilmeye. Çağlarımızın, hepimizin şu zatları, şu bilimleri bolmağın için bizler häzirkine ýagdaýymyza geldik. Cumhuriyetimize, sadece cumhuriyetimiz alınmadı bizlerin elimizden. Bizlerin çağlarımızın, neslimizin geleceği alındı. Eğitim hakkımız yok, sağlık hakkımız yok, hissadımız yok. Yana başta aydıp geçtim. Şu Gulhanimoyların şu bilmeli gerekli zatları vardır dedim. Kavarlarda belki iştesi gelecek zatlar, bilmeli zatları. Yani çağalar var misal için. Gulhanimoy çağalar. Şu zatlardan havarsız, hiç zattan havarsız ösü oturan çağalar. Yine sadece cumhuriyetimiz alınmadı. Bizlerin elimizden hemimiz adımız alındı. Yani o kaperde hazır düşünenler vardır. Katı önemli zatlar inaşlar. Hani buların cevabını kim verecek şimdi bize? Çereden çereye kovup çağları, studentları. Näme bilim beri oturdular? Yine sorak. Sağ olun. Ýaşy, sağ olun. Sosial bilimlerde ilerleme diýäňiz umydy kardeş. Kutlu bolsun ýoluňyz. Muhammed kardeş, sizden. Erdan sağ ol. Şu ýerde hemme taraplayın, gaty köp taraplayın meseleler orta atylýar. Ýana hemmesinin nemesi özüne gelip çykyşy. Ne bir özümüz bir cemiyet hökmünde, Türkmen cemiyet hökmünde özümüz bir özümüze sorumuz birinji bilen. Häzir bir şeyler düşünjede bolsak, misal üçin hani birler çıksın, ýene köne erteklerde vardır. Ýene bir tane gahrman çykdy, owanyň başyna bir ajdarha belaweter neme bolup durdy, musallat bolup durdy. Şonu gitdi, gylyjy bilen ýok etdi, halky halas etdi diýen ýaly bir ertekler vardy döwründe. Köne döwürlerden häzirem aýdylýandyr, belki habarymyz ýok. Şu zatlara salgylansak häzir birler bizi halas etmeli diýip garaşyp oturan bir düşünje var halkyň aňynda. Onu nirden görýärler? Esasen mena halk köpçüliginiň öňüne çykyp dürli görnüşlerde çykyş edýän, häkimiyete bolsun ýa rejime bolsun garşylygyny bildirýän taraplar bolýar. Ýa-da garşylyk bildirýän ýaly bolup görnüp, ýöne şol rejimiň hyzmatkary taraplar bar. Şularam tek doly bir-birinden aýyl-saýyl edip bilmeýän bir gatlyk bar garşymyzda. Ýöne bu taýda bir şeýle bir sorat bilýäs öz adymyzdan. Biz saltanat isleýäsmi, sultanlyk isleýäsmi ýa-da jemhuriyet isleýäsmi? Ýöne şu soragyň mene saparaga başlyklaýyn şu soralar orta atyldy aslında. Ýöne agar şu ýerden alyp görenmizde, eger sultanlyk isleýän bolsak, sultanat isleýän bolsak, häzirki ýurdun içinden esas aktiv gatlygy, hem iş öndürjüligi, hem nesil öndürjüligi bolan bir gatlygyň gaçyp çykmagyna çalışýan bir ýurdy. Ýöne şu saltanatdyr, sultanlykdyr şu ýurt. Näme sebäpden sultanlykdyr? Diňe belli bir taraplara, kişilere hyzmat edýändir ýurdun ähli resurslary. O taýda resurs diýenmizde diňe bir tebii baýlyklar diýip malmal däl, hökümet guruluşlarym şu adamlara, şu nemelere hyzmat edýändir. Şu toparlara.
Şuna Oo. sultanlyk değil ya, saltanat değil ya. Biram jemhuriyet vardır. Jemhuriyet nähelik bir ýurtdur, ne tutuş bir jemgyýetiň, türkmen jemgyýetiniň. Ol beýleki jemgyýetlerde de şowur ýagdaý gaýtarak dur. Bizne Özbegistan alaly, Türkiýe, Azerbaýjany ýa Arap ýurtlaryny, Hindi hemme taraplayın halk köpçülüğünün kaçıp halas bolup ya da kaçıp sığınmak isleyen yurtları vardır ne? Avrupa yurtları, Amerika yurtları. Yani şu yurtlarım cemhuriyettir. Şimdi bizler özünü kurmağın yerine tayyar bir yere gidip şu taylarda deyin bir pes dereceli bir gatlak olup şu taylarda yaşamana kail ýagdaýda gezipdiler. Bizler şu dereceye düşün. Näme üçin? Sultanlykdan gaçýar, saltanatdan gaçýar. Asliýetinde mümkinçilik bar, nähil mümkinçilik? Bizem bir jemhuriyet ýurduny gurmana, jemhuriyet ýurduny döretmäne mümkinçiligimiz bar, resurslarymyz bar, düşünjeli gatlygymyz bar. Oňa diňe hereket etmeli. Gurmak üçin hiç kim gelip taýýar gurup bermez. Hiç kimin oňalyk bir borjam ýok, mejburiýetem ýok, islegem ýok. Sebebi haýsy ýurtlary, haýsy guruluşlary alanmazda da bular hemmesi bir behwid üçin hereket edýändir. Onuň üçin bir halat edici, bir kurtarıcı diýär türkler. Bir halat edici garaşy oturmaly däl, özümüzi halat etmeli. Mesela şu aýtjagym şu, sag bolun. Olya, sağ ol. Kardeşler saat 10 oldu. Anarık. Vaktimiz dinde nemese devam ettilersen aslan kardeş sizden. Sağ olun. Bir kıskaçarak bize koşup geçecektim Yankı. Şu Göktepe Galası'ndaki ve Yankı millilik duygu hakkında da şu millilik duygunun gücünü anlatmak istedim de. Şu millilik duygunu iyi olup bilen adama da mesela häzirki rejim şoňal duygulu adamdan gorkýar. Şonu yeňip bolmajaklygyny bilýär. Yani şu millilik duygusu bolan adamı yeňip bolmajagyny bilýär. Şonuň üçin Hayat Hanymyň aýdyşy ýaly islendik pul möçberinde bolsa hem şonu ortadan galdırmak için neyle hareket etsem edýärler. Şunu goşmak istedim ve Umide Hanım'ın yani integral diyen yerine bir iki zat koşup geçin. İntegral, hasaplamalı, düşünceli adam. Şu häzirki bizim aýdyp oturan zatlarımızı avtomatik derecede özü şunun 70% ya 50%'ine düşüner. Özünü yani apasisanerler çıkan vakti, yayınan birisi çıkan vakti şonun kimdigini özü düşünüp biler. Garaz dost düşmanını tanıp biler. İntegral hasaplamanı düşünen adamlar yani şu yankıyalı yani sultanatlık mı ya cumhuriyet mi diyen vakti bu sorakları şu söz sultanatlık denilen sözü eşden vakti özleri reaksiya veredi de şunyalı reaksiyası bolmazlığı üçün integral hasaplamalı düşünceli adamlara ya şu düşünceni öğretilmeyer bizde. Çünkü uygatı çungur bir matematik bir hasaplama esasen hem içinde köpünce bir matematika geçedi ve geometriye gaz izleyicine şonyalı gider de hem mesapaklar hem var onun içinde. İntegralayım şunu koşun dedim. Sağ olun. Olya, sağ ol. Tarık'ım. Umida kardeş elini aldırıptır. Sizden. Ama ben Yankı aydan sözlerimi birazcık yine koşup geçin. Yana şu integral sözünü mühendislik dedim de mühendislik injinerlik oluyor. Yani bizlerde şunyalı ösen injinerler bolman için daşarı yurttan injinerler gelip bizlerin yurtumuzda bizlerin adamları gul edip işledip önünde ağır kıyın işleri işledip ummansız pullar alıp bizlerin halkımız bir azıcık pullar bilen işleyeler. Şu zatları bilmeyen için. Sonra sağlıkta yani biyoloji, kimyada dedi integralı.
Geçerekde bir Muhammed doktor kardeşimiz aydıp geçen yadınızda olsa bir doktor yetişmesi için 16-17 yıl gerek bolýar. Doktor yetişmesi. Yani bizlerden hemen bir 3-4 yıl okuyalar tipi şu sağlığı okuyup doktor bolýarlar. Bu yani hazır integral sözünün nemenin matematik düşünce nemesinin okap geçtim. Bizlerde şu sapaklar, şu zatlar geçirilmeye. Yok bizlerde şu sözün özü hem yok bizlerde. Nähil edip doktor yetişilsin son berde Türkmenistanda. Şu zatlar bolmasa. Şunun için hem bizlerin ölümçilik köp, çağa ölüm köp, eneler çağasını öldür, doğan vaxt ölüp nemeler var, ölenler, karnında vaxt ölenler var, katı ölüm köp. Sağlık sisteması hiç yok bizlerde. Şunun için hem becergi almak için daşar yurtta gidiyorlar. Ne için daşar yurtta gidiyorlar? Şu sapaklar bolmağın için. Şu integral sözünün düýbünden yokluğu için. Yine Türkiye'de hem hazır şunu, geçen ben Fatih Altaylı'nın bir sana videosunu koydum. Çayxanada gören bolsanız da. Yine şu Türkiye'de hem hazır şunu yasaklaptılar şu sapakı. İntegral sapağını. Berdem Türkiye hem şu Türkmenistan'a gidip var ya. Şunun için yani şu başta şunun için ayıp geçtim. Atatürk Cumhuriyet kazanan vaxtı eğitim hakkı ve sağlık hakkını nemettim, belirlep geçtim yürüte. Yine şu zatlar spesialine ayrılan şu sapak ayrılan. Şuna ünsünüzü çekmek istedim. Google'a girip ya bu mesela şu Skype'da şunu yazsanız Çumur öğrenip oluyor da şu zadı. Nemelere şu durmuşumuzda köp önemli yeri var şu integral sözünün. Ve sağ olun şunu bir şey. O lehta olun öğrenmeli zadım gatken jahil jemmetten çıkıp gaýtdyk da onuň hiç saat bilem yok diýen ýa. Yurttaşlar çıkap gelen işi gücü bolan biler ýa-daýyna görä hereket etdiler. Benim Şaul kardeşimi elini kaldırdınız. Haydi verin. Sağ olun söz berenigide ýanky gurulňlar dinläp menim pikirimi aýtaýyn diýdim. Dogry biziň ýurdumyzyň problemalaryny aýdyp gutarp borýardy. Haýsy bir zadyny aýtjak onuň ne alim bar, ne doktor bar, o ýerde ne inженер bar, ne prorab bar, hiç zat ýok. Aty bar, özü ýok, bilýän zatlar ýok. Ony düýpli bilimiň üstünden düýpli ödügertmeli da hemme zady baştan başlamaly kalýan. Hemme zat çökün da umuman taglyk uğur bolsun, bilim uğur bolsun bu aýdyp gutarýar däl o ýurdun ýagdaýyny hiç. O ýüzdenem käwat oturup pikirlenip şuun bolsun, ertir bolsun baryp bir ýurdu düzeltäjäm ýaly. Şoňa gyttan pulap ýüregim holup başlaýar. Şoňa gidesim gelip, ýurdumyza gidesim gelip. Ýöne bu işlemme başa garyp buruna bolsun daherine uzaklaşman indi. Halkam ýadady. Ýadandyr. Bolar. Ýöne çökkülige gidip otyr, çökkülige. Yalan dağıttılar hemme zat. O yüzden hemen gidip yurdu düzeltmemiz gerek, müketmemiz gerek, kazanmamız gerek. Ondan artık uzak gitmesin. Ýadadyk yani daşary yurtda ýadadyk. Howa, ýadadar. Şo düzeltmeli diýäňiz bolan şu ýanky içiňizde illüstrasiýa diýip bir neme bardyr, hereket. Şol düzeltip berýär şol.
Mesela men düşünjüm boýunça illüstrasiýa näle geçmeli? Doktorlar alsak ýene saglyk bölümiň ýani medisina demesinden bölümünden ene şolaryň programmasy boýunça bir programma düzerler. Şoňa gawat gelýän içeridäki akalatlara işläp biler. Ýene çağa seredýänler bolar ýa radomda nimede gara terapiýalaryň her türlü görnüşler terapiýa bilen gruplar wa şo saglyk programmasyna haýsy gawat gelse haýsynyň ilim bilimi ýetýän da işler. Şoň galanam gerek bolsa işläýär gelse gidip okap geler, öwrenip geler. Şoň ýani döwlete näme ziýan etdiripdir, näme peýda etdiripdir, ýani halka, ýani döwlet diýilende halkda. O zatlar ölçenler şeýle her nimäniň her guramanyň guruluşyň öz nemesi boljakda programmasy. Ol okuýan dedem ol doktorçylygy, medisinany okuýanlar bilemok men nähili okuýar olar. Olar gelip damar tapy bilen okýa, bir derdiň uğrun bilen okýa, yaranyň uğrun bilen oklar. Men başymdan geçirdim. Meniň töweregimde bir kisan messetdiraba ýöne şoňa giden oklar gelip maňa kol urturýarlar. Olan uran kolu gök dalak. Soňundan iriňläp ýarylyp ýören haýsy. Gelip maňa urturjaklar gijede bolsa jaň edip, zat edip. Bize özümiz bu doktor bolduk, ýene bolduk, hemme zat özümizi öwrendik. Ular okap öwrenmän istat bilen oňa näme düşünmeli oňa? O indi şeýle bir ýagdaý bar da toplum baskysy baýyna taň baskysy baýyna doktorçylykda, molumçylykda pul we iş we şoňa gitip zorlanyp iberilýän çağlar hem köpde. Ýa-da çağlardan enatalardan okap gelýäniňe gat gagal işle bol fotoratda näme ýyrtyk galaşyň süýräp berme. Şo näme gulçylykdan gaçmak üçin gidilýär. Barabam bir giden pul berilýär. Soň faýda götermelisiň çäresi şo zatlar üçin edilýär. Bir giden pul berdim indi gutarp barýan diýip çydap. Olaryň köpsi ýani öz isleги bilen baran oknaň illustrasiýada şonuň saýlary her kim öz ýerini tapmaly bolýar mejburi. Hawa o ýagdaýlar amma benim köçämde bir gyýyp okuw etdi. Ay bir sumka pul bilen barlan da pully adamlar. Ýöne şu kagaza hiç zat ýazmanmysyn. Hatda bilemok sözüne ýazmanmysyn. Ondan şonu bilemogam ýazmady şo diýip şonu ýürütet ýykypdyrlar o ýer. Ondan şu bilemogam ýazmana ýaltanypdyr da şogy. Soňky ýeli itdewel bilemog ýazanmydyr? Gestol ýene okap ýö, okamajak gyzy okap ýö universitetde. Ana gelip ben başymda oturar plany biraz bol. Soňa nädip janyňdan malonsaň. Doğru. Ondan adam ölümem köpeler, çağ ölümem köpeler. Apteklerim ýöne soraw geçen dermanlar satyp dura başga zatda. Hiç kim näme etdiň, näme satdyň diýen o. Asalam adamlar aptekden alanok indi öýden almana başladylar. Döwlet aptekleri gymmat, öýdäkiler arzan olardan. O Bilemok dermanlaryň düzümi nähili, ondan hem halkyň habary ýok. Ne bir telefonda, internetde aýdypdy. Dasar özbekden gelen dermanyň hem nemesi ýok, mesela Hindistandan geleniň. Abi Türkmenistanda da şol ikisiniň dermany satylyp durar. şöyle bir zat bar da kardeş. Bir ýurtda balnitken ýani hastanede kän bolsa, aptek kän bolsa o ýurduň saglygy ýokdur. Yani biziň öz şäherimiz Alty ýumrukal şäher bolýan, Alty san aptek bar da. O elde satýanlar ondan daşary. Sözüňiz bolduňyzmy ýa dowam etjekmisiniz?
indi kardeşler elini kaldırmaz. Nemedi verin. Boşul verin wagtymyz nemetdi geçdi umida. Kardeşimiz.